Kim bolsa-da namart dünýäni äpberilýän ýerde abi. Eger tapsaň haýaty Hyzr we Ylýas, gider sen bu jahandan eýýuhannas. Eger tapsaň haýaty Hyzr we Ylýas, gider sen bu jahandan eýýuhannas. Hyzr Ylýas kimin gezseň-de bir gün gitmeli. Emma enemiz Hezreti Hatyja-da 65 ýaşa barypdyr. Allanyň emri, enemiz Hazreti Hatyja 65 ýaşa barýar we Nebi Ekrem aleýhissalam şonda 50 ýaşyndamyş. Iman bilen namart dünýäni äpberýär. We Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň özi mübärek gabryna girip, eli bilen enemiz Hazreti Hatyjany namart dünýeden geçdi we ýeriň etegine jaýlaýar. Mübärek nurly gabryna. Ýene-de şu jemaatyň tarapyndan Allah Tagaladan dileýän biziň tarapymyzdan Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama we tamam Ezwaje Mutahharat enelerimiz ki Pygamberimiziň zenanalaryna we tamam içerisine we tamam ýaranlaryna we şolaň içinde-de hususan enemiz Hatyjaga biz tarapdan çägeliň sanyça salat we salam bersin. Ahyrky mübärek hadysda size eşitdirip bereýin tamam edeýin. Muny soňralarda enemiz Hezreti Aýşa aýtýar. Diňläýliň. An Ummil Mu'minin Aişete Siddiqa radiyallahu ta'ala anha. Ja'at ajuz ila Nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem fekale leha men enti? Fekalet ana Cüsametul Muzaniyye. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Bel ente Hassanatul Muzaniyye. Soňralarda enemiz Hezreti Aişe aýdýar, Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam otydy, bir garry zenana geldi diýýär. Bir ýaşuly zenana geldi. Kempir diýýär türkmen. Garry zenana geldi. Hom salamlaşdylar we Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam sorapdyr, Siz kim bolýaňyz? diýip. O-da aýdypdyr, Men adym Jüsäme, Muzani taýfady. Nebi Ekrem aleýhissalam hoş bolup begenipdir. Hassane-i Muzaniýe diýsene. Be, näjele siz halyňyz diýipdir. Bizden soňram näjele ýaşadyňyz diýipdir, gowçulykmy diýipdir. Ol Mekgeýi Mükerremäň töwereginden gelen zenan. Gowy diýipdir, gowy ýaşapdyr, gowy Hudaýa şükür. Köp gurgun sorapdyrlar-da, köp gurgun sorapdyrlar biri-birinden. Nebi Ekrem aleýhissalam ony sylag bilen, hormat bilen ýola salypdyr. Ol çykyp gidende enemiz hezreti Aýşa sorapdyr, Ýaşuly zenanany kän syladyň, başga gelýän myhmanlardan artykmaç muny sylag etdiň diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Inneha känat tä'tina zemene Hatije razyýallahu taala anha. Bi gadym hezreti Hatyjaň boýdaşlaryndandy diýipdir. Bi hezreti Hatyjaň boýdaşlaryndandy diýipdir. Bi hezreti Hatyjaň boýdaşlaryndandy diýipdir. Dogry diýipdir, Hatyja dünýeden geçdi diýipdir. We inne husnal ahdi minel iman. We inne husnal ahdi minel iman. We inne husnal ahdi minel iman. Köne dostlugyň hormatyny saklamak musulmançylykdandyr diýipdir. Köne dostlugyň hormatyny saklamak musulmançylykdandyr diýipdir. Biri dünýeden ölüp gidende galan gadym gatnaşýanlygyny bilmän şyk bolmak gowy däl diýipdir. Biri dünýeden geçende gadym gatnaşýanlygyny bilmän şyk bolmak gowy däl diýipdir. Köne dostlugyň hormatyny saklamak musulmançylykdandyr diýipdir. Muny inşallah Allah köplediginden öz fursatda bir gün açyklarys inşallah. Allah Taala ýaşaýşyňyzda iman ýöräp, mähebbet ýöräp, hormat ýöräp, izzet ýöräp, iman nury bilen mähşer meýdanyna girmek içerliňiz bilen Allah nesip etsin. Inşallah indiki hepde. Hazreti Abdullah ibn Mes'udy tanydyp we şonuň derman dersli gürrüňlerinden Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris. Pygamberimiziň derman asasy we derman köwşüni göterip gezen sahaba. Galmaň, fursatdyr. Dostlaryňyza-da düşündiriň. Nygmat ýörip durka gadyryny biliň. Bu gürrüňlerde rahmet ýagýandyr, nur ýagýandyr, perişde ýagýandyr, Allanyň razyçylygy ýagýandyr. Nesipli boluň bu derman jelesede. Binesip bolmaýly. Işiň käninde bolsa, başyň şulukda bolsa, şu mahaldan ertiden görýäň jumga gün bir iş bar, jaý bar, şu mahaldan şo taýyny jürläp goý, kökläp goý gelmeden çüri. Allah Taala size ýagşyny görmek jennet mydam ýagşyny görmek nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla okyň il gün watanymyza bitin musulmanlara şu duran jemaat hususan Nebi Ekrem Aleýhissalam we hormatly enemiz Hezreti Hatyjaň ruhunyň şatlygyna doga ederis.